Assalamu alaikum. Hurmatly yerdeşler, şeýlewjiler, Algaýlyň turgundary. Şeýlew meselesi de bir karlyw jasap goýan dedim-de. Endi karap, kimdi kanday ekendigini özüňer ýaxşy sezip galyňar. Hazır murdagıda emes. Men bir adamga ne kılar dedim. Bayman rahmatyga kurator bolup ötte küýük göndük menen şoğa jügürünüp jürüp şeýlegenbиz. Kiýin ana haýaly bolup galdy, endi goýam şol iki sagrasy bar. Şu biziň kadamjary öňe ötele ýaxşy paýdasy diýip atat, diýip gelen marhumdyň Bayman rahmatynyň ruhu sıkıravasın dep, ondan keyin daha Çolpan Aliýewiň daha şeýladyk. Ekinci ýola. Üçüncü ýoly şeýlew başlanysdan aldyn Asylyň kafesiýe kelgende. Şeýlewden aldyn ele kelip el menen bir jiýin ötkergen. Oşonda men Çolpan Aliýew men özüm süýleşgenmin. Bizde mana birinci brigadda Said Bayami sal bergen meşit bar. Oşol meşitke 125 kvadrat metre çıkan. Şu 125 kvadrat metreligini kışta ısıtıp jaza suwdatygan kılıp bizge nima alyp berdim. Konditsioner alyp ber, çoňalagdan. Desem, "Maýa bol konditsionerler bolsa makul men alyp berem" degen. Alyp beresim desem alyp berem. Sen alyp berýän bolsaň men özüm golysy ýaxşy kılıp topdap berem. Üýme üýdürüp topdoýmyn dedim. Aýtganymdy kılıp üýme üýdürüp topdop barda kol goýdurup şeýlewge özümdi maşinemde adamdary jetkirip şu Çolpan Aliýewiň şeýle belgileri tugandar. Şunday dep bizim mana meşit ýüzge konditsioner alyp berýän boldy dep eldi ügütdep ýaxşy golys alyp bergenbiz. Birok şeýle ötkenden keyin al nese bolbady. Şeýle ötkenden keyin şeýlewde ötkürip olaýyn dedi. Maňa şeýlewge kelgende daha kulplar kasda bolganda men onda da aýtganmyn, özü menen betme-bet süýlep süretken makul ege alyp berem degen men sözüm söz degen. Şeýle ötkenden keyin daha bir ýol eşdige bolbady. Telefon kılsak albaýt. Oşontup jürdi. Akırında ondan keyin daha şeýlew başlandy. Onun şeýlewde dağınan keldi de ben nimege bardym. Kadamjaga ştabaga bardym. Özüm menen joguşa albadym. Ştabga barsam, ştabda reis oturgan eken bir erkek bala, kişi. Ýaş olarak eken. Hani kirip aýtdym, men şunday meselede geldim. Bizge Algaýlydan 3 kol diýkan çarwasy. Da Said Bayami salyp bergen meşit bar, oşo konditsioner alyp berem diýip ötkendigi sazykda aýtgan ele. Oşonu moýnuga alyp ketken ele. Şunu kılıp berberdi. Şunun için keldim men. Elde aldı uyat bolup kaldym. Tugan urupdy da, mahalladagiler aldı da, meşitde namazga baratkanlar da aldı da men uyat bolup kaldym. Oşonu bir konditsionerdi alyp koyup bergende men tilimizden açat ele. Mana daha şeýlew boldy. Hem daha keldibi? Yemi bizden 3 kol ýykan çalbasdan gol salalbaýt dedim. Kıskası 3. sazıpda daha şeýlanyp ketdi. Ötüp ketdi. Halmeneli köp golda berdi. Algadan hem jakşylar golu saldy. Şonda endi oşo ötüp ketdi de. Ötüp ketkenden keyin ona adırdagy Sıdykka ol kurator bolup şetde jürgende. Abi beniki mi bolan ştab kılışkan. Ana men aýtdym, Sıdyk şunday bolan ede. Şontup ştabga da bargan ede, berbedi, jatat, jönetmedi-go. Deren, desem bilbeýem eken men dedi. Sende telefonu bolsa gerek. Prama süýleşesiňe sereme. Je Hanejaň Habibedenbi, je özüňde barby, alyp berseň maňa men bir süýleşeýin desem,
Ya mende premoy var dedi. Alper dedim. Berdi benim miye kolum var iken ben söyleştim. Telefon kısam sıraz aldı. Bizim nombalar da albay dedi. O Sıdık'ın sıraz aldı. Men daha assalomu alaykum. Çopan Sultanbek qanday sürprizsiz. Men algadan telefon qildim. 3 qol diqqan chorvasidan. Siz buni meshitga konsert olib berem deb söz bergendingiz. Mana bir soz emas, 2 soz o'tkazib berdingiz. Olib berib aytasiz, men meshitga kira olmay qoldim. Yerdan uyalib qoldim. Meni uyat qildingiz. Desem, men hozir aqcham yo'q konsertni olishga debdi, pet telefonni qo'yib qo'ydi. Bundan 3 yıldan kadar sazıpta kelgen eken dağı. Ona asıl öz-özüne asıl kağız. Şol kuratör bolup şol elde ügüttep şol жүрген eken. Asıl kağın deverim prema dağı ştabka bardım. Körü öyle meni kelen asaka siz dağı aldınam kelgen deniz sudasa dep kaldı da bayağı ştab dağı načalnigi. Çopan Ali'ye gerek edem ağa. Özüme söyleşim gerek desem. Al hazır yılgıdırıp jüret. Qaysı günü betke ştabka qaysı malda keşini toşun biz de ayta albayбыз. Boş malda kelet dağıl aylanıp yılgıdırıp ketet. Ne işiniz var dedi. Dağıl oşol kondisyoner meselesi de keldim ben dedim. Şu bizim nimeге meşike kata kondisyoner koyup berem dep söz bergen ede. Elde aldı uyalıp kaldım men. Meni uyat kılıp kaldı. Desem, siz bararın men Çopan Ali'me söyleşip, abi zaten jetkirtiri beremin dedi. Начальник штаба aytdı. Biroq men dagıla ali jaş bala dagıla aldap, dagıla konsert kelgen yok. Men Çopan Ali'ye kalıp ketem. Hurmatlı Çopan Ali'ye. Yemi jeterlik bolgondur en sizge. Hem bizni mana Qadamjay rayonuna kelbeyle koysanız болады. Özünüzün Qaragulja, Alayqu, oşaklardan gol sala berbeysizbi. Qaysı bet menen kelesiz men bilmem da. Men terim kızıp ketkenden uşuntu süylep atam. Men bir jaş bala çakılıp aldadыңызга. Sen вообще özü jaş ele kız bolsaң керек эмес sen. Sen sıra öyle koyan. Şonça baylığımdan arsan bir sana denizden bir tamçıday bolat ede koy. Men şonça konsertni alıp berip koymadың. Meni yerle aldı uyat kıldың. Men balam tengdi ballar meşke kesem. Acaba konsertni koyup koydunuz da maza kılıp namaz okutağız da men mıskıldaşa verdi. Az meşke daha barbay koydum o sözleri eşitip. Silerde bet degen nese yok eken. Hurmatlı Çopan Ali'ye. Kelgende men şunta bir şey dedim. Bizge kuratör bolup degan adam men şaylöçüme de şuntu telefonam kılgan ede. Kulupta söyleşken edek. Kafede söyleşken edek. Şunu kılıp berelbey kaldım dep jüreğimiz öp bir tek konsertni alıp kelip koyup berip ketseniz bolot ele. Biroq beribedingiz. Endi siz algadan gol sala albaysiz. Hurmatlı Çopan Ali'ye. Men lishni özüm jamandık bolsa dagı qanday qalasanız qalang. Qanday qalasan. Men uyma kirip düşündürem. Mana şu men hazır söylep atkan videom tarqaydı. Ves Qadamjay rayonuna tarqaydı şu nese. Onu alda baş kere geldi. Siz biteden orama biteden sırga berip ayarlarda aldadınız. Şu kafeye kelgende. Onu menen bolbayt. Çopan Ali'ye. Bunday bir nime kapa bolmağınızda bari ayal kişisi de. Ayal kişisiz. Oşa ayaldığınızda bardınız da. Erkek kişi bolgandan da kılbaydı da. Koyam oşonda bir aksakal şunday dene de. Şunu aytkanını kılıp koyayım dep özüke ve sen bir atasan tayindap ap kelip koydu koydu da. O men özüm uyume surap atkanım jok ol. Kudanın uyu ol, meçit. Meçitke suragamın men. Hurmatlı Çopan Ali'ye.